Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Foton dostlar ýyly 2025-iň 7-nji aýynda çykan paket maşyn entek motory 4 ikilik bahasam 13500 dollar diýýär dostlar 6 tonnalyk maşyn ene täzeje 2025-de çykan Gapylar ine polny arassaja maşyn dostlar. Ee, probeg näçe diýdiň? 70 kilometr probegi bar. Ho, aşaklary görýäňizmi? 6 tonnalyk ýük ýükläbilýäňiz ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar nirde siz? 6 tonna ýük ýükläp bolýar. Gyzyklanýanlar aşakda nomerini goýup geçjek eýesiniň özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň.